Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2024 ýylyň 20 awgust septemberiň ýeşini güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýanyň platformanyň kanalyna. Hormatly vatandaşlar, şuňky temamyzyň ady agzbirlik ýa-da agzbir görüş, soraw jogaplar. Şul häzir ekranda egerde sorawyňyz bolsa, ýa şu videoň aşagyna siz öz kommentariýaňyzda soraw berip bilersiňiz. Men şu sorawy serip geçerim. Hormatly vatandaşlar, ine şu gün bizi gowy bir habar bar. Men size häzir bir görkeň, bir surat görkeň. Ine şu gün Muhammed Aga'nın dogulun güni. Senin bilişiňiz ýaly Muhammed Aga, Muhammed Düýji, Konstitusiýon Centryň, Konstitusiýon ýa Sowetiň ýolbaşçysy, Kanadada ýaşaýar we köp ýyllardan bäri Türkmenistanyň azatlygy üçin görüşip gelýär. Şu diktator rejime garşy. Türkmenistanyň awtoritar totalitar rejime garşy 10-15 ýyldan bäri görüşip gelýär. Öýdem bir topar edermen türkmenler ýaly, ýa-ni şul urdu, görüş alyp barýar, günne çykyşlar edýär, bir topar gowzatlar edýär, adamlara bir topar ýa-ni syýasatlar düşündirýär. Şonuň üçin gelin hemmämiz biz Muhammed Aga'nın dogulun güni bilen kutlaly. Ine Muhammed Aga dogulun günüňiz kutly bolsun. Biz sizi tüý sürekden şu gün öz dogulun günüňiz bilen kutlaýarys. Goý şu dogulun günüňizde geçiren şagylanyň wagtyňyz ýatdan çykmajak täsir we jany ýatmalar bolsun. Mundan başga da goý durmuşyňyzda mümkin boldugyça köp durmuş perspektiwasy açylsyn. Goý size iň ýakyn adamlar we dostlaryňyz sizin işleriňizi we ýeňişlerinizi hemişe ýürekleriň ýyllygy bilen gyzdyrsyn. Dogulunňyz kutly bolsun Muhammed Aga. Hormatly vatandaşlar, egerde siz şu meň sözlerime boşlayan bolsaňyz, şu kommentariýaň aşagynda ýazyň Muhammed Aga dogulun günüňiz kutly bolsun. Ine Muhammed Aga 60 ýaşady, bir belli ýaş. Biz begenýäs, şu ýaly adamlar bizim tarapymyzda bir ýaly eginleş bolup görüşýär. Hormatly vatandaşlar, indi biz gelin öz temamyza geçelim. Ine sizin bilişiňiz ýaly men ýom aýdyp geçipdim agzbirlik we birleşmek barada. Ine soňky wagtlarda üns berýän bolsaňyz bir topar aktivistlary Türkmenistanyň hökümeti ýa-ni spesifik edip akidwotýar Türkmenistana. Bir topar adamlar biýüne ýagdaýda kanunlar bozulyp, onuň azatlyklary bozulyp, ýa-ni Türkiýe döwletiniň tarapyndan, Rossiýa döwletiniň tarapyndan we beýleki döwletleriň tarapyndan ýa-ni şol biýdüňçilikler bolup, şol adamlar Türkmenistana deport edilip Türkmenistana eltilýär. Elbetde Türkmenistana onu ýa-ni bucaguna açyp garaşýan ýok. Onu MHM garaşýar, MHM de olara jenaýat işleri ýapjak bolýar. Hemmetine däl käýberler. Ne şonuň biri Merdan Kemine lakamly, ýa-ni Soýunowyň iklim toparyndan oglun. Onuň şu ýaly, ýa-ni taýdebäp bolup deportlagera düşüp soýuldan akidildi. Ona 20 awgustda jenaýat kesildi we ýa-ni şoň ýagdaý boýunça uly bir maglumatlar entek ýok. Ýöne şu Soýunowyň iklim topary aýdar diýip pikir edýär. Şul waka bize näme bolýar? Dine şu wakada bir topar aktivistler ine akidilýär. Näme bolýar? Ýeke tek bir burman, ýeke tek bir toparjyň, ýa-ýeke tek bir blogeriň ýeňiş gazanp biljek mümkinçiligi ýok. Şonuň üçin biz birleşmeli. Birleşmeli diýende, ýa-ni diýilende bile dost bolup jaňlaşyp zat edip öz prinsiplerimize, öz pikirlerimize ýa-ni garşy edip beýleklerini birleşmeliler. Ýok. Biz görüşde birleşmeli. Ýagny şu zuluma garşy Gurbanuly öz-özüne milli lider diýip at takan kezzap, ýalakçy Gurbanuly Berdimuhammedow garşy görüşmeli we onuň ogly Kartinka Serdar Berdimuhammedow garşy görüşmeli. Şol işte her kim öz ýerine kiçik ädim etmeli. Uly kiçik ädim etmeli. Kimde kim ýa-ni uly hereketler edipler, kimde kim kiçik hereketler edipler, kimde kim ideýa berer, kimde kim adamlary düşündirip bir kiçik misallar bilen, kimde kim uly misallar, uly ideýalar bilen öňüňde onu tapagy ýok. Esasy şol urda görüşmeli we bizim garşydaş adamymyz bir adam.
Ýurdu basyp alan diktator rejim Gurbanly we Serdar Berdimuhamedov, başga adam ýok. Şonu biz ýeňen soň her bir topar öz partiýasyna çyýarmy, ýa her bir bloger partiýasyna çyýarmy, ýa koalisiýa bolýarmy, ýa birleşýärmi, öz kandidaturasyny goýup saýlawlarda, ýagny prezident, parlament, o parlamenti, pardon, velayet parlamenti, şäher parlamenti, o parlamentde saýlanyp ýa-da başga iş ýerlerine saýlanyp, ýa-ni hökümetde işläp ýa hökümete hyzmat edip, halka hyzmat edip, ýa-ni üstünlük gazanyp biler. Şoň üçin ol ikinji etap. Birinji etapda biz aglyby görüşmeli. Men şeýle pikir edýän, aglyby birleşip görüşmek o kyn boýa ýöne aglyby görüşmeli. Ýagny birek-biregimize karşı däl. Birek-biregimiziň ýa-ni başlanan poklaryny açyp görkezip ýa-da yalan aýdyp, Kaşpirovski ýaly yalançylyk aýdyp, bir topar monçuk gözläp bir zadyň içinde tersini işlemelerle, hökümete kömek edip işlemelerle gaýty bir-birini berkidip, gaýty bir-birini kömek edip öňe gitmeli. Ine şoňa hakyky görüş diýilýär. Egerde kimde kim ýadyňyzdan çykan, kimde kim görüşýän, görüşýän bolsa, çykyşlary şo bolsa, onu ýa agent, ýa bir kelli işleýän samsyk, ýa-da näme polezny durak diýerler adamlar. Ýagny polezny idiot. Hökümete kömek eden idiot. Şonu biz anyk aýtmaly. Gorkmaly şondan. Şoň üçin hemmesi görüşmeli. Hemme aktivist diýen, özüne tiýatrçy diýen, şol bloger mi ýa-da graždansk aktivist mi, onu tapal ýok. Öňe çykan adam görüşmeli. Indi öňe çykmadyklary näme görüşip bilýär? Türkmenistanyň içindäkiler näme görüşip bilýär? Şu Türkmenistanyň bir zat bir konstrukt bolsaňyz, video suratyny alyp ýa-da tekstini, ýa-ni tekstini ýazyp daşördüp görnür. Dogunlaryndaşyň tanış blogerlara kime goýarsyňyz şoňa goýaryn ýöne maglumatlar çykmaly Türkmenistanyň. Türkmenistanyň diktator rejim näme esasyna saklanýar? Ol esasy ýa-ni betondan gurulan informasiýonny diýwar gurup Türkmenistany türmede ýaly informasiýon türmede saklaýar. Şoň üçin öz içinde ýa-ni informasiýa bermän internete gyzyp, adamy hiç gip hakykaty öwrenmedi, bilmedi ýaly öz yalan propagandasyny watan yalan habarlaryň üstünden ýaratýar. Biz dogry düşünmeli. Indi şoň üçin içindekiler has aktiv bolup bilmeýänler maglumatlary bir-birine ýetirmeli. Eşiten zadyny, gören zadyny. Türkmenistana çalışmalar ýakynlaşýar. Biz hökman Türkmenistana geliriz. Şol çalışmaları dowam etmäne. Şoň üçin siz birek-birinize aýdyň. Opozisiýa gelýär Türkmenistana. Opozisiýa görüşýär. Opozisiýa möwsal görüşýär, ýa-ni Orgun hereketleri möwsalýar. Putin ýykylýar, Putin ýykyldy, Gurbanly şo gün kanets. Şonu siz hökman her bir adam Türkmenistanyny bilmeli, ýaýradyň şu wagtda. Indiki Türkmenistanyň et boljaklar birinji näliklerini bildirin. Üçin köçeme barın, ýani köçede bir lider hökmüni alın ýa bir ýa-ni edermenek adam bolsa, şoň arkasyna durup baryp öz haklaryny talap edin. Haklar näme? İşçilikmi? İş ýokmy? Senin günäňizde. Hökümet dolandyrýarmy? Ýani biznesmenlere ýol berenokmy? Açyk sowda ýol berenokmy? Hökümetiň borjy diýmek öwretmeli. İş ýerlerini döretmeli. Aylıklar yetenokmy? Aylıklar uly bolmaly. Türkmenistanda 50-100 dolara ýaşap bolmaly. Şoň üçin minimum $300 aylyk bolmaly şu Türkmenistanda. Onu da maşgalaryny eklep bolmak şoň bilen. Minimum şonu talap etmeli bar. Ýani Türkmenistan konstitusiýasynda ýazyldy, hökümet Türkmenistanyň halkynyň sosial problemlaryny boýuna alýar. Sebäbi o hemme baýlyklaryny alýar. Baýlyklaryny alyp özlerine köşk gurupýar. Ol Gurbanly diýen bir kezzap. Türkmenistanyň baýlygyny alyp, ýani Türkmenistanyň halkynyň sosial problemlaryny ýapmaly adam gaýtyp olu kömek etmän şu baýlyklary alyp öz arkadaş şäherine goýar. Şoň üçin barmaly, häkimlikden talap etmeli. Häkim Türkmenistanyň prezidentiniň ýerlerdäki vekili. Gün barp soraw edem. Ay men näme diýin? Ýokardaky bolsa, ýokary sen jaň edip aýt. Jaň edip aýtmasaň ine biz şöyle durýar. Jaň edip aýtmasaň biz hat ýazýarys üstüne diýip aýtmaly. Häkim o ýerleri satyp ýör, o ýerden bu ýerden nalog alyp ýör. Ol halka kömek etmeli. İşletme şonu. Şol ýaly
Siz yerine şu näerliklerini bildirip görüşmeli. Yani adalatlığı, kanunçılığı siz ornaştırıp şonu gorumaly. Şimdi daşynaklar nämet diýer? Daşynaklar videolar paylaşıp, komentar yazıp, aktif olup Türkmenistanyň içindäkilere habar bermeli. Ne şeýdip bir halk bolup agdy birleşip biz görüşýärmiz. İçinde siýasatçylar bolar, içinde blogerler bolar, 2 tane 3 tane bloger bolup bir-birine garşydaşan bolar, oň tapagy ýok, ýöne ugur bir bolmaly. Ne şoňa agdy bir görüş diýilýär. Ne şu arada men öňüme aýdyp geçipdim, ýene bir ýatlaýyn diýär. Indi hormatly watandaşlar, bir näçe soralar bar, men şu sorary seyredip geçeýin. Ine bir sorak, düýün bir Zoom geçirdik, şu Zoom'da bizim admindaky adamlar şey diýär, Murad aga, halk näme garşy görüşjegini bilenok. Bala garşy görüşjek bolýar Türkmenistanda. Yok, biz bala garşy görüşmelär. Biz kezzaplara garşy görüşmek, dogry. Şoň üçin biz esasy kezzaplara garşy amdalda biz adalatda gorumak üçin we azatly ornaşdyrmak üçin Türkmenistanda konstitusiýa işlemek üçin görüşmeli. Biz öz azatlygymyz üçin görüşmeli. Biz watanymyzyň azat bolmagyny görüşmeli. Ine şol azatlyklar bize beýlik azatlyklar berer. Inanyň, egerde döwlet azat bolsa, ýagny Putin'e degişinler, Erdogan degişinler, ol ýolbaşy bir kezzap bolmasa, ol kezzap bizim tili baýlyklarymyzy Erdogan'a, Putin'e satyp öz gününi görüp ýörýän bolmasa, hakyky halk tarapyndan saýlanan prezident bolsa, halk prezidenti bolsa, onda ol adam halk üçin işler we döwleti azatlykda saklar. Hiç kime garaşly bolmaz döwlet. Inanyň, egerde döwlet azat boljak bolsa, onda şonuň adamlar hem azat bolmaly. O diýmek näme? Azat döwletde adamlar hem azat. Eger azat döwletde adamlar azat bolmasa, onda ol azat döwletde, azat döwlet azat adamlardan ibaret. Ine mysal üçin, gelir bir diktator, gurbanlygyny beterrek. Gelir alar döwleti. Döwlet azat, ýani hiç kime degişinler, hiç kime ýani baglylar, Putin'e, Erdogan'a, Xitay'a baglylar, ýöne öz halkyna azatlyk bermeýär. Ona ýalan bolup biler. Şoň üçin biz bir zady düşünmeli. Azatlyk bolanma, azat döwlet bolanma, şu azat döwletde her bir ýaşaýjyň azatlygy bolmaly. Azatlyk nämeden ibaret? Ýani ýaşaýjyň mümkinçilikleri teň bolmaly. Her kim. İkinci, mümkinçilikler bolmaly. Ösmek üçin, ýagny bilim almak üçin muht, medisina almak üçin muht, olum azatlyklar. Hereket üçin pasportlarda ýani problem bolmaly. Islen welaýatyň adamy islen welaýatda ýaşamaly. İslen adam islen döwlede didik gelmeli. Problem asas. Ýagny içinde, Türkmenistanyň içinde hiç kim şulara pähsil bermeler, daşyna çykmaly. Hiç biri MHM ýeşek, hiç biri polis, kanun bozman gaýty kanunlar gorap bermeli. Bizde näýdi? Şu Türkmenistanyň ýa-ni döwleti MHM bilen polisiň üstünden dolundurýar. Buğdoy yetişen okmu ya buğdoy alıp bilen oklarmy, ýygnap bilen okmy polis MHM. Şugun mysal üçin magazynlarda çörek ýokmy, ýa magazynlarda subsidiýowany towarlar ýokmy? Polis MHM. Öz-özünden gurumaly işlen ok. Gurumaly işlerinde mysal üçin Mintor gurumaty ýa-ni Töwda ministriniň gurumlary bar, olar işlemeli magazyn näçe MHM barmaly, polis barmaly, o meseleleri çözmeli. Ministr var, ministr ýa. Hemme wagtda çözmeli. Oň daşynda Iqtisad ministrlik we finans ministrlik we olar pullaryny tapyp bermeli. Oň daşynda kabinet ministri we kabinet ministriniň adamlary her kim öz pudugyny seretmeli we puduk işläp durmaly. Bizde ola ýazat ýok. Bizde hökümet guruş sistemasy ýok. Bizde hökümet guruş sistemasy azat der. Bir adama bagly. Oňa mady Kezzap Gurbanly Berdimuhamedow. Niýazyň ýallak ministri, elini okşap beren, elini yalap appaq edip beren adam, ine Gurbanly Berdimuhamedow özüne milli lider diýip, ýani Niýazyň ornuny tutup öz kulturyny gurupdyr. Ine şu zatlar bolmalylar Türkmenistan döwletinde we azat döwletde bolmalylar şu zatlar. Yallaklar yitik gitmeli. Düýünden olmaly. Yallaklar hiç wagt döwleti östürmez.
Yallaklar dine döwlet uhla diye ve kult döre diye, yani diktatura döre. Şoň üçin yallaklaram başdan ine efira Nurjan apa geldi. Nurjan apa, salam aleykum. Salamlar bağışlan meni. Yo, hiç. Hoş geldiniz Nurjan apa. Salam salam. Biz häzir ýanky halk näme garşy görüşmeli? Şonu bilen ok, ýanky baýlar garşy görüşjek bolýar. Öz garyp bolan soň adatlyga dälle ýanky adalatly gollap dälle ýa baýlar garşy görüşjek bolýar. Baýlar garşy görüşür. Baýlar tutup alar. Mundan beter o. Biz baýlar dürütmeli. Ýöne baýlar kezapçylyk edip baýmaly, döwlet puluny oglap baýmaly, ministrler, onuň biznesmenler ýok. Arasa zähmeti bilen kazanmaly. Olum adalatly, adat ýa kazanç. Adat kazanç onuň näme bolýar? Öz ukybyň, öz hünärmendligiň, öz ýa ýitirigi bilen biznes edip ýa-da potrutçylyk edip ýa-da yer alyp östürip ýitirigi bilen almaly. Konkurent bolup. Ine şu ýaly kazansa o baý hakyky öz ýa-da deri bilen kazanan baýlyklary biz ellemeler. Ýöne döwletden oğurlanan pullaryň esasynda kezzapçylyk edip baý bolup ýören adamlar, olar oğurlar, olar baýamda oğurlar. Gurbanly ýaly oğurlar. Ine olar biz tutmaly, hökman. Şoň üçin men häzir aýdýan, biz amnistiýa ediler, egerde olar opozisiýa kömek etse, egerde olar bizim görüşümüze goşulsa, şol adam amnistiýa düşýär, hökman. Ol öz ýanky jenaýatyny ýuwdy. Halkyň onu hereket edip öz janyny riske goýup, baýlygyny riske goýup ine ýuwdy şonu. Şoň üçin biz birinji bilen adatlyk üçin görüşmeli. Adatlyk iň möhüm, iň wajyp zatdyr döwlet üçin hem adamlar üçin hem. Ýadymyzda saklaýaly, adat döwlet adat adamsyz bolmaýar. Egerde adat döwlet boljak bolsa, onuň şoň içindäki ýaşaýjylar adamlar adat bolmaly. Şu adat adamlar adat döwleti emele getirýär. Tersine därler. Şoň üçin şunu ünsüren. Türkmenistanda adatlyklar ýok. Ne hereket, ne ekonomik adatlyklar, ýa-ni sizde mümkinçilikler ýok, syýasy mümkinçilikler ýok. Sizde ykdysady mümkinçilikler ýok. Hemme zablokirli. Sizde hiç mümkinçilik ýok. Hatda bu vilayetden o vilayete geçip yaşamak mümkinçiliği yok. Propiska deyip sizi blow edip koydular. Bu zatlar yitip gitmeli. Yine Fransa'da 70-80 milyonluk olay halk var. Propiska diyen zat yok düğünde. Eğer 80 milyon halk özünü dolandırıp bilen olsa ya da Avrupa'da yaşayan 430 milyon halk özünü dolandırıp bilen olsa propiskası. Yani uçot gidiyen mi olsa propiskası. Onunla bir küçük Türkmenistan'da 4 milyon halkı var Türkmenistan'ın. Ne propiskada yaşap bilmedi mi? Gülüyalı yaşap biliyor. Bunu yürüyütü, yani hükümet öyle diye, hükümetin yolbaşı öyle diye adamları kontrol etmek için, adamlara adatlık vermediler için, şehirden şehire geçmenin kontrol etmek için, hareketlerini kontrol etmek için dönüdülüyor. Şu zatlar. Köme Sovet sistemi. Sovet sistemi bu konslager. Gitmeli o zatlarla. Adat yaşamalı. Her bir maşgala ölçülmeli, öz öňündäki perspektiwalaryny ýa-ni döredip, öz maksatlaryny özü goýup, öz maşgalatyny özü östürmeli. Hiç şeýle hökümet goşulmaly. Hökümet diňe şonuň haklaryny goramaly. Hökümet diňe onuň nalogy bolsa ol adama töletmeli we diňe kömek etmeli. Şo maşgala öter ýaly. Ýa-ni jemgyýetde bir ahlak normalary bar. Şo normalardan konstitusiýada berkidilen şo normal bir şondan çykmaly ýa. Bolu ansat. Hemme zatlar düşlükli we ansat. Ýöne muny hökümet etdirmeli. Her zat biz şoňa bagly bolup, biz adat bolman ýaşamaly diýip ýa hökümet şonu hereket etýär. Nurjan apa eşdiýärmi bizi? Hawa, siz eşdiýär, gowy eşdiýär. Hawa. Açyk sesini gatalım. Hoş dilýär. Yine şeýle hormatly watandaşlar, biz näme üçin görüşmeli bolmaly? Biz adatlarymyz üçin görüşmeli we adalat döwlet gurumy üçin görüşmeli. Yine şol düşünjäň içinde hemme adatlar. Adatda görüşmeli diýende şoň üçin sen fizik adatlaryň, hereket adatlaryň,
informasyon azatlygyň, sen mümkinçiliklerin, sen ykdysady azatlygyň, siýasat azatlygyň hemmesi bar. Şol azatlyk bolany sen artyn ýaşaýan. Ýöne bir zat ýadyna çykarmanda azatlyk bolany bu jogapkärçilik. Ýagny sen çağın jogapkär bolmaly. Sen çağın ýa ulun insan 18 ýaşa çeli sen şol jogapkärçiligini çekmeli. Öz jogapkärçiligini we haklananma elbetde. Haklanan jogapkärçiligini çekmeli. Şu göňeçeli türkmen diýen adam jogapkärçilikden gaçýar. Diňe öňe saýlanan kezzaplar, häzir hökümet basalan kezzaplar, olam jogapkärçilikli işte jogapkärçilik eden oklar. Olar jogapkärçiliksiz hökümetin puluny, ýani halkyň puluny kezzapçylyk oglaýar boldy. Ine. Hatta Gurbany Bermuhammed jogapkärçilikli adam däl. Dünýäni arlap gelip halkyň unak alyn borçlaryny ýerine ýetirmek. Serdar Bermuhammedow konstitusiýa elini goýup ýanky kasam aýtdy. Olam jogapkärçilik bolmaly ýöne alany. Bizde Türkmenistanda jogapkärçilik alýan adam ýok. Kezzapçylyk jogapkärçilik alýan adam köp. Ýöne haky konstitusiýon jogapkärçilik alýan adam ýok. Nurşan apa size söz vereli. Sen näme düşünýäňiz? Şu meselede. Men biraz hiç geldim. Dahil olamadım. Geçmişte. Sesiniz pes gelýär. Açyk sesinizi gatanyň. Men aýtýan. Ha, häzir goýuşdy. Bu normal. Häzir gowy. Ha, aýdym. Yani bu uğurluk, zat, cümlelik dedik. O nasıl yanlış? Yani her adam halal yemeli. Halal yemeği küçüklükten öğretmeli. Yani zaman kadar böyle uğurluk ya da ortada bir kıda olsa bazı. Tabii ki kıtımlarda da vardır. Balık başından korkuyor diye. Eğer başka konular böyle uğurluk, cümlelik etse başka gala halka ne düşüyor? Tayine ne düşüyor? Gene ziyatta düşüyor, para korluk ya da düşüyor. Ana şeyden yine de üstürüyor bu korrupsiyonu. Sonun için halkın neyse halal yiyecekçe, neyse verdiğinde devleti ödedikçe biz arkayı yaşar. Bunyalı görüldüğünden çağlamı da görüşecek. Doğru maytsan men soňky bir iki geçleşikde bizim bir bloggerimiz gaçy bu halka düşündürýär. Yani näme gaçy bu düşündürýär. Yani dinlen, imany çağırýar. Uğurluk, cümlelik bolmasyn diýär. Yani halka gaçy görüldüğü yol görýär. Yani şondan bir bloggerim zatlaryny etirlerini dinlen ve netije çıkarın. Bu Nurcan apa sizin sesiniz ýanky pes gelýär. Açyk sesinizi duýdum bolýarmy? Gaty pes gelýär. Vatandaşlar gelin bir dowam edelim. Gepleşige dowam edelim. Yine yeni bir daha çak bolup geç, yeni bir daha DJ bolup geçen gepleşige. Ha, indi gowy. Indi gowy sesiniz. Indi gowlaşdy. Ýalnys gaty pes gelýär. Ha, tamam. Şimdi geliyor mu? Indi gülýär. Gülýär. Yeni olarak ýatdylan hormatly watandaşlar, bize näme adatlyk wajyp? Bize adatlyk gaty wajyp. Şu adatlyk fundamental düşünje. Şuň üstüne hemen atgurlyk diýer. Şo bolmasa, bizim häzir ykdysady ýagdaýymyz gowdursa da erti ýene ýykylýar. Egerde täze bir adam else, diňe ykdysady statistikany düzedip, umumy ýaşaýyş açyk normany edip ýörse, adatlyk bermese ýene diktatura ýykylýar. Şoň üçin adatlyk esas fundamental düşünje. Ine şoň üçin bütün dünýä öskü diýip şu adamyň adatlygyny ululuk diýip otyr. Mesela üçin 1948-nji ýylda ýanky adam hakkları boyunca jarnama kabul edildi. O beýik watançylyk neme, ikinji beýik watançylyk şu torundan soň. Ondan soň 72-de mi 72-de ýadyma düşen o. Şo ýylda şol eýýam adam haklarynyň jarnamasyna haklar ýene de ulu olup Deklarasiya по правам, по политическим и гражданским правам человека diýip ýanky adamlaryň gраждан we syýasy haklaryny
ulul diýen deklarasiýa kabul edildi. Şo deklarasiýa Türkmenistan bolçakdy. Her esasy 99% döwletler bolçakdy. Ne şol deklarasiýanyň esasyna bizde haklarymyz ýok. Bizde hatda köni 48-nji ýylyň jarnamasyny, ýani adam haklaryny goýan jarnama hakynda da şonu göz öňünde tutsaň, şonça da bizde haklarymyz ýok. Şonça da azatlygymy ýok. Şoň üçin şu uzurpator diýmek hökümet basып alan adamy Gurban Berdimuhamedow garşy biz görüşmeli. Şol adam aýrylsa, oň ogla ýitik diýe, oň Kerimul diýen zapasnoýda oturana çykmaýan. Biz hemme zat düzüp bilýär. Biz açyk saýlaw gurun, ýani biz öňe gidilýär. Şoň üçin bize hökman azatlyk gerek. Indi ýene bir soru wa Nurjan apa, Türkmen halky gorkup hiç wagtdan galmaýar. Kaçan Türkmen halky galar diýip ine şu ýaly düşünjeler o ýerde bir ýerde görýär. Bizim kommentarýamyzda ýazýarlar. Ýani adamlar gündüň geçip ýazýarlar şu zatları. Men köp adamlar bilen gürleşýän, öňkü aktivistler bilen gürleşýän, ay hiç men galmaýar diýip ýani aktivist goýup gidýänler we şu ýaly negatif pikir edýänler we ben olar günäkarlarmy, olar hak we şu ýaly pikir etmäni ýöne gelin biz realny seyredelim. Türkmen halky gorkupmy ýa gorkuk dämi? Gelin şo seyredelim. Nurjan apa, şu Türkmen halky gorkupmy ýa gorkuk dämi? Sizin näme pikiriniz bar? Yok, men beýle düşünemok. Edermen Türkmen halky var. Ýöne halkymız 30 ýyldan bäri öýle baskı altında, gorku altında böyle rejimle saklaýarlar. Yani mankurtlaştıracak bolýarlar halkymyzy. Halkymyz öň sesini çykarmagy displitin dogrudan borçlady. Indi bolsa häzir efirlere çykýarlar, like basýarlar, kommentariy ýazýarlar, özüniň nähililiklerini görkezýärler. Nirde nähili ölüm ýitim zat bolan bolsa olary aýdynlatýarlar, aýdýarlar, haber berýärler. Indi gorkanoklar. Bunun yine de daha da östürmeli. Yani başka platformalarda mesela Instagram dedi, Telegram dedi, TikTok dedi, ana o yerlerde çıkışlar edip her kim özünün nähililiklerini daha da bildirmeli halka. Ana onda birimiz bilen gürleşip diyalog tapıp bir netice çıkartbileriz diye düşünýän. Yani belki düşünýärler, o taýda sesim bolmady. Bizim blogerimiz var, Diriliş diýen oğlancık. Yani gerçekten gowu datlar şu var düşündirýär. Immenne şu wagtda temalara diýip geçýär. İmany çağırış edýär. Yani gorkukluğunuzu goýun bir gra diýär. Her kim öz hakyny, hukugyny talap etmekde özgürdür. Yani azatdır. Biz azatlığımız bolmasa, biz hiç zat elimizde edip bilmeýäs. Biz azat bolmaly. Doğru diýär. Menim şeýle pikir edýän Türkmen halky gorkuk diýen, hiç zatdan gorkanok ýa beýle halkdan kim diýen, beýle halkdan kän gorkuk diýen ýöne bir zat ýalyny çykarmak. 33 ýyldan bäri Türkmen halkynyň üstünde MHM teröristler, polis zombiler, ol iksani, kezzap, yallakçı, Niyaz filan Berdimuhamedow eksperiment bar geçirdiler. Ölük gördüler, baskı gördüler, vurup gördüler, yığınak gördüler, karar her hile korkudular. Hatta televizorda adamları entek karar çıkmadık, entek günahlendirilmedik cezası boyunca adamları çıkarıp maskara edip yine sizden korkun, istenen adam biz bir günahda basıp bilýär, günahdan basıp bilýär deyip televizorda okup adamlar korkudular. Vor zakonlar televizorda okup attılar. Bu bir düzgünçülük. Elbette vor zakona karşı görüşmeli. Elbette atuv kararını çıkarıp boya ýöne suwdun ýanky netijesini etmeli onu. Onu ýöne bir prezident atın bolun edin diýse böküp atmaly. Ine şuňa MHM teröristler we polis zombiler düşünmeli şoňa. Siz kanuny gorayan gurumlar. Egerde bir kanun görkezmeleri bolsa siz etmeliler şonu. Berdi hat üstünden görkezme.
ona jogapkärçilik olar ya. Eger bermese jogapkärçilik seninle ertiki meni aýdamok. Bu ay şu kezzaplar her adam eder, adam ölür dip üstüne yapar. Sizi basyp goýar. Ine şoň üçin şu zatlara ün sörmeli. Ol bolsa bizim MHM bilen polis bölümlerinde işleyen adamların profesional taýdan has ýagdaýynyň pisligi, has konstitusiýany bilmeýändigi, has ýanky hak öz haklaryny gorap bilmeýänligi, olar öz haklaryny gorap bilenok. Olar de korrupsiýa üstüne öz arasynda meseleleri çözýär. Ine biz ösmeli şoň üçin biz men olar häzir bäýärde ýamanlap oturamok, olar hakykatdan hem uly günäsi var halkyň önüne ýöne olar ösmeli. Biz olar azat bolmaly. Biz hemmemiz azat bolmaly. Yani MHM gullugy adamyň ýygynyň ylgamaly, halkyň ýygynyň ylgamaly. MHM gullugy daşyndan gelýän hukuklar goramaly. Türkmenistanyň içinden hukuklar näme Türkmenistanyň içinden? Kim Türkmenistany basyp aldy? Gurbanly Berdimuhammedow. Kim bir kanun saýlawlary geçirip, ýani setlerimiz oğula bir kanun prezident boldy. Serdar Berdimuhammedow. Näçe bir kanun saýlawlary? Sebäbi konstitusiýaly 30 gün minimum ýani saýlawlar yglan edilende 30 gün minimum bolmaly. 28 gün etdiler. Bir kanun sorumlusu şeýle tam saýlawa hemme adam. Hani MHM ýa derdi? Näçe şuraya uly konstitusiýon jenaýatlary ünsürmen ol iktisad aktivist söz yapıyor. Näçe bir iktisad aktivist hökümet basyp bolýar? Ýok. İktisad aktivist hökümetdäki bir düzgünçüligi aýdyp şonu düzeltjek bolýar. Şoň üçin MHM olam ýallak gulluklar şu Gurbanyň näme diýse şoň öňünde ýani özlerini göközjek bolup, ordan aljak bolup, kezapçylyk etjek bolup, mümkin kezapçylyk mümkinçilik aljak bolup şoň hyzmat edýär. Ýani zulmy, ýani konstitusiýany äät bermän bir adamyň öz kellesinde fantaziýasyna gulluk edýär. Yani şol gaty hukuklar şol. Milli hukukçylyk gullugy hukuk döredýär, döwlete hukuk döredýär. Şu döwlete hukuk döredýän üçin biz şuna geldik. Eger şol hukuk döretmeýän bolsa, olar arest ederdi, Gurbanyňam, Niýasam arest ederdiler. Etmediler. Ine şurýaly şolum adatlygy ýok, şoň üçin türkmen halky gorkak, ýa türkmen halky hiç wagt galmaýar, ýalan urulýar. Ine bu Türkmen halkynyň gülmi, uluslararym görenlerden tek. Türkmen halky közenip gelýär. Ine milisiýa diýenler, polisiýa diýenler, köçelerde gezipýärler, adamlary goramak ýerine gaýta olary baskı yapýarlar. Tanıyalar. Gaýta beter gorkuy baskı yapıp olary gorkunç hale getirýär. Adamlar köçe çykmagy gorkýarlar. Yani öyle zat bolarmy? Hak size ınandy, size ses berdi. Siz nabarot polisiýa goramaly, halky goramaly. Onu gorkutmaly adamlary. Siz goramaly. Siz diňe o prezident için işleňiz, siz halk için işleýäňiz. Doğru yani şoň üçin olar öz konstitusiýon haklaryny düşünenoklar düşünse-de şonu ýerine ýetirmäni gorkýarlar. Gaýtyp kanun bozmagy gorkanoklar Gurbanyň işlep ýani bir kanun hereketlerini, bir kanun şoň görkezmelerini ýerine ýetirmäni gorkanok ýöne konstitusiýon ýagdaýda konstitusiýaň esasyna hereketleri gorkýarlar. Häzir Türkmenistan türme bolup galdy şoň üçin. MHM we polis zonları üçin Türkmenistan türme bolup galdy. Ýene-de şoňaly edberseňiz, hökümet grajany uçturup sizi atarlar. Köçelerde tutup atarlar. Ine şoňa elterdiňiz. Şoňa eltmediýär, ine biz siýasatçylar halka düşünürýär we umum galyp, opşy galyp ýani köplük bilen galyp uruşsyz, dawasyz, gansyz çalışmalar etjek bolýar. Bize çalışmalar gerek. Bu ýaly ýagdaýda Türkmenistan katastrofa uçky döwletdir. Häzir Putin ýykylsa, Berdimuhammedow gatşýar. Biz barýar. Putin ýykylsa biz barýar. Boldy. Hormatly vatandaşlar, şoň üçin türkmen halky beli halkdan tapawuly ýok. Hiç biri gorkak ragam däl, edermen ragam däl, şoňda hiç bir kemdady ýok. Ýöne türkmen halky azyjyk sabyrly. Geçirýär, toňuna ýalyp goýar, durup bolan. Ortaly duruşýar. Şoň üçin biz gorkak däl.
Yöne bizi şuna salan emheme teröristler ve polis zombiler ine şonun günahı boyunca Türkmen halkının öňünün gözünün oğudunu aldılar. Inni Türkmen halkının gözünün oğudu kalp var ya. Görürsünüz inşallah. Yine şurada Diriş diyen bizim vatandaşımız soru veriyor. Haram tohumunun bilim alyan üniversitetinin önüne protest etsek yurttaşına atov bolurdu deyip fikir ediyen sizin fikriniz. Gası doğru fikir. Eğer de bir yeri okap gören olsa şol maşaladan hükman var yakadından tutmalı. Dine protest yani. Bütün üniversitede şunu maskara etmek kim birini. Haram pulları gelip haram yağdayda okap haramlık görkölüp öz samalyodu bilen nerede kakadın buyruğu boyunca hükümedin samalyodu bilen gelip özünü kimden bir yerde pasap ediyen haramlar biz hükman Avrupa'da tutup onu maskara edip üniversitesine profesörün yanına hem yerde barıp yakasından tutmalı. Oraya tapsanız bir de aydın biz hükman barız şöyle. Şu bir yerde Avrupa'da bağ olsa biz bararız. Bir yerde Kurban Ulberdim Hamedov'un çağları, yani yığınları, oğlu ya da oğlun çağları, aktıkları, yani çoğulukları bir yerde bağ olayan olsa aydın biz var ya şöyle. Maskarasını çıkar şöyle. Benim anlamam. Nerede государственный, yani hükümetin samolyotuna bir prezidentin oğlu da binip gidip biliyor. Ol böyle olmalı değil. İnha başka yerlerde, Avrupa'da, Amerika'da da hatta en birisi даже prezident bir otelde bir nomer snimat etse, yanlışım tölemeli ol. Hükman tölemeli. Eğer ol kanunu bozsa, demek ona başka adamlara ne mi? Başka adamlar onu bozarlar. Onlar görüldü olmalı. O bir de kakasının samalyodu var deyip yürümeler. O kakasının kadar. O hükümetin ki adamlar işlep vergi veriyorlar. Hem de yani porunu olmalı. Hem de bir de kakasının samalyodunun bilmediğinden de yok. Kakasının samalyodan yok. Hem de devletin ki devlet pulunu kurulun zaten. Devlet pulu nereden gelmeye geliyor? Türkmenistan'ın bağırıklarını alıp koyuyor. Siz hareket getirinize nalog basıyor yani taks deydi, sarılıklar deydi. Şolurdan devletin pulu emele geliyor. Şondan ama Kurban Berdim Hamedov samalyot alıyor. Halktan soraman. Öğüne birinci boyun, ikinci boyun, üçüncü boyun alıyor. Bu boyunları öğü taksi alıyor ki öğü huzur maşinyalı nime diye. Yok. Her bir prezidentin çıkışı gelişi dine vizit olmalı. Yani şu da şöyle vizit edip bak gelmek için veriliyor. Ol ahtığı, Kurbanlı'nın ahtığı Serdar Berdim Hamedov'un oğlu değil. Kurbanlı'nın ahtığı o samalyoda minip devlet yani prezidentin samalyoda minip gidip neme varıp London'a varıp şöyle şovunun dovabını akşamı yine iyine kaydıp oraya da olmalı. Dine şunu emhime tutup tuğd etse Türkmenistan prezidenti tutak etmeli. Sebep Türkmenistan devletinin bağlılıklarını pıtratıp diyor. Onun hiç hakkı yok. Türkmenistan'ın prezidentinin hakkı var. Ona da Dubai'ye bak gelecek deyip bak gelmek değil. Her bir gidiyen yerin viziti olmalı. Yani önüne şu devlet bilen hatlarımız bilen diplomatik kulüplerimiz bilen tasdiklanan duruşuklar olmalı. Oraya ya hükümet samalyodu bilen ya da prezident samalyodu bilen bir yere ahtımını iyi vermeli, yeközünü oraya da yok dünyada. Hiç yerde yok. Şunun için Türkmenistan Türkmenistan'ın devletinin bağlılığını öz cühtüne bağlılık deyip hasap ediyorlar. Şunun için ben size heyadıram ediyorum. Devletimizi yitirmek hak. Her adam bir adım etmeli. Görüşmeli. Yeterlik oluyor. Her adam bir adım edenine yeterlik oluyor. Şu kaçık diye. Bir tutuval yap şunu. Yine şuraya fikirler ama Nurcan Apa heyadır inlik soruğu seyredip geçelim. Hasan Türkmen halkı kalar. Yine şu soruğu seyredelim. Sen neye fikir ediyorsun Nurcan Apa? Hasan Türkmen halkı kalar. Yani Türkmen halkını
kalması için 4 yıldan beri gepleşikler ediliyor. Sizin ha münden gorak çıkışlarınız var. Yine de men fikir ediyen halk bırak düşüncesi, anı düşüncesi yine başladı. Olur bir fikir ediyen, yani benim inancım var. Sebebi hak hukuklarımızı biz özümüz talep etmesek, tanımasak, ağzı olmasak biz ne bilmeyiz, yani ösüp bilmeyiz. Onun için halk ayıklanır diye düşünen sebebi katı elbet derecede şu an halkımız oku her dağda alt görün. Ciddi saat çağlar bağından başla o orta mektepleri, studentler, dışarıda okuyanlar hemmesinde problemi var. Hemmesinde. Yani bu işsizlik diye, korrupsiya diye, yani katı kıynanç yağdaydı. Onun için ben fikir ediyen halkımız biraz fikirlenir, oynanır. Öz yine de bir gerek diyen boşun koşup haklarını talep etmeyi başlarlar diye. Doğru. Benim şeyle fikir ediyen yine Ünsör'ün sonki 4 yılla. Biz 2020 yılda başladık. İyul ayında. Yine hazır Ağustos ayı. 4 yıl bir ayda yine Türkmenistan halkı ütködi. Ön yadınızda olsa yallaklar gollap, yani arkadağımız, serdarımız deyip gelip gören adamlar inni ütköp başladı. İnni düşünüp başladı. Sebebi 4 yılda biz düşünceler verdik. Bir topar düşünceler verdik. Bir topar logik taydan yani cemiyeti düşünürdük. Cemiyet beyni bolmalı. Cemiyet değil yanda içinde medeniyetli adamlar olmalı. Olur medeniyet vermeli. Yani içinde adat metbuat olmalı. Olur adat yani informasyon vermeli. İçinde hünermetler olmalı. Yani içinde siyasetçiler olmalı. İçinde partiyalar, cemiyetler kurulmalı. Devlet kuruluş sistemi olmalı. Köp zat olmalı. Bizde yok. Bizde misal için münsani elim oşurdan yani bir elim oşur var, 10 renkli elim oşur var. Mün renkli elim oşurdan bir 10 renkli elim oşur var ve şonunla bir devleti kurup bilmez ve bir devleti üstürüp bilmez ve bir beylik devletlerinin konkurensiya giyip bilmez. Şoň için bizim üstümüzden bütün dünya kurup bilmez. Hatta Özbekistan'ın kurup bilmez bizim üstümüzden. Kırgızistan Sovet Soýuzyna iýde galak döwlet. 15-nji Respublika Kırgızstan bizim üstümizden ulýa. Men düşünýän olar bizim Mysan hökümine ökürýär. Parlamentde gygyrma diýerler. Şu düşünýärse Türkmenistanyň parlamenty ýaly bolup galar. Beýtmeler zat diýip ýa düşünje berýärler. Şol nokada biz bardyk masgaraçylykda. Indi goý bolsa etmeli. Şol kezzaplara, idiotlara, durmuşumuzy, döwletimizi biz inansak şular katastrofa eltdiler. Şoň üçin şoň elinden almaly, döwletimizden, adatlarymızdan almaly. Şular hiç tat inanıp bolmak. Men saýýan, Gurbanyň Berdimuhamedowa bir dom upravleniýede iň kiçik bölüm näme şonam tozduruşur, şonam çüýretdiler. Şol ýaly ukyp, şol ýaly ganhor, şol ýaly ýani tezza şu bir zat ogurlap bolýan bolsa ogurlaýar. Öýdem bu torun tirýeki. Hormatly vatandaşlar, yine Türkmenistan bu ajaýyp döwlet. Bu döwleti uly çydap bilmejek kynçylyklarny geçip öz derini, ganyny döküp, jalaryny bizim ata-babalarymyz gurun döwletdir. Bu döwlet ne Niýazyň döwleti, ne Niýaz kurdumy, ne Gurban Berdimuhamedow kurdy. Şol ikisany kezzabın özüne prezident diýip özüni belirlen adamlaryň yani hiç dahil yoktur Türkmenistan döwletine. Türkmenistan döwleti 1991-nji ýylda yani döwrände ol ýöne hiç howadan emelelerini ol Türkmenistanyň bütün ömrüni saklap gelýän Türk ata-babalaryny saklan gelýän toprağyndan, baýlygyndan, adamlaryndan emele berdi. Diýmek Türkmenistan döwleti öňünme ýöne 91-nji ýylda Niýazow yani täze döwletler emele berdi.
Sovet Soýudynyň giren döwletler iyine çykyp başlady bolýan. Ine täzeden döwlet kurduk we täze Türkmenistan diýip atlandy. O täze Türkmenistan näme? Ol bizim köni Türkmenistany ugranyň ýa-ni Türkmenistan bol. Şoň üçin biz şu Türkmenistany 91-nji ýyllarky entek ugranyň Türkmenistana biz ýene-de gaýtyp gelmeli. Şonu gurmaly. Ine şoň üçin men size haýyş edýän iki tane kezzap, Serdar ve Gurbanberdi Hamidov seyretmeyen. Biz Türkmenistan'ımızı elimize almalı. Biz Türkmenistan'a azatlıkları vermeli. Türkmenistan devleti azat olmalı ve onun adamları azat olmalı. Eğer adamlar azat olmasa Türkmenistan azat değerli. Her bir adam psikolojik, siyasi, iktisadi, sosyal taraftan azat olmalı. Her bir adamın mümkünçülükleri beylik adamın kıyal bolmalı. Bir tane prezident, onun tohumy, ya bir kezzap ministr, onun tohumy Türkmenistan'a özünü yukarı tutup gelmediler. Olur halka hizmet ediyor. Olur gaýtyp kellelerini aşağı kalıp gelmeli. Halkın önüne. Yani şöyle mümkünçülükler dem olmalı. Haklar dem olmalı. Konstitusiyanın önüne hemmeler dem olmalı. Prezident olsun, Çopan olsun, Dereliş olsun, Murat Kurbanov olsun, Nurcan Apap olsun. Hemmemiz dem olmalı. Kanun bozduk mu? Cevap gerçekten. Doğru. Yani şuraya devlet olmalı. Yani şu devlet, baş oraya devlet var yine Avrupa'da. Avrupa'da en ulvalık ne hemen? Onun pullarlar. En ulvalık Avrupa devletlerinin en ulu kazanan bağlığı sen istendik yerde öz hakkını korap bilyen. İstendik yerde adaletliği korap bilyen. İstendik yerde adaletlik var. İstendik yerde senin adaletlığın var. Şu en Avrupa'nın esası kımmatlığı Avrupa devletlerinin esası kazanıp saklak gelen düyüp götür kımmatlığı şudur. Yani şoň üçin biz Türkmenistan'da birinci bilen adaletlik kurmalı. Adaletlik her adam adaletlikde bolmaly. Her adam adaletlik bolmaly. Onu adalet Türkmenistan bolar. Tizden yine garaşçılık bayramı yetip gelýär. Yine şol garaşçılık bayramı düýüp götür bayramdır. Türkmenistan, Türkmen halkı üçin. Ýöne gynansaňam her bir adam Türkmenistan'da özüni şu döwleti ýa-ni döwlet diýip hatap eden ok. Döwletine gurbanlygy biz döwleti degişler, biz bir garamaýak, biz bir ýa-ni Türkmenistanyň grajdanı diýip hatap edýär. Ýok. Biz döwlet. En Türkmenistanyň konstitusiýasyny en ulu organ näme? Organ diýmek en bir ulu ýa-ni gurumy näme Türkmenistanda? Halk. Prezidentam, milli lideram hemmesem halkyň aşagynda. Eger halk ýok diýse, bir günde, bir sekundda milli lider türmäde basyp bilýär, aýryma bilýär, prezident tutup bilýär. Onu emhime gerekkä. Halk çödýär. Konstitusiýa ýa-ni. Şoň üçin eger bize şol prezident laýyk bolmasa, ýa şol özüni milli lider diýen kezzap laýyk bolmasa, bir günde galyp tutup elini daňyp türmäge basyp bilýär. Onu komissiýa döredip, täzeden hökümet döredip, şu hökümet ýa-ni bizim saýlan adamlarymyzy goýup, şol saýlan adamlarymyzy konstitusiýan bolmak çäğer görüpdiler şol. Direniş hoş geldin. Salamu aleyküm. Salam. Akıllı, düşünceli, blogger, yaşaçık oğlanımız halka görürdüğür özünün näme bildiğinden aydıp halka yetirdiği sesini yani gatı beğendir. İşte sohbatlar köp çıkış edip şu düşünürsen bizem olup geçeceğim. Biz beğeniyoruz. Buraya olsa İran'dan görecek. Gayret edin. Böyle adaletli oğlanlarımız. Atı köp olsun. Bizler atı oynayalım. Yani salamu aleyküm kadirli ildeşler. Salamu aleyküm merhuvan doğanlar. Yani Nurcan Elce, Murat Kurbanov. Yani köp kişi diye aytya dediğinde de halk korkya. Yani bizim korkmazlığımızın sebebi var. Çünkü dayanarımızda adamlarımız var. Şundurp bilýärmi? Yani bizim korkmazlığımızın bir sebebi var. Şoň üçin biz rahat gurulýar. Çünkü biz dayanýar, biz bilýär, bizi gorajaklaryny bilýär, kömek etjeklerini bilýär we edip otýarmyz. Dogry dämi? Yani biz bir zatlardan dayanýar da arkaýyn gurulýar. Mesele mende ýurdun içine sine görsek ýani mana bu hökümet döwlet başyna geçenden sonra nämeler eýledi?
ähli biznesmenleri eýledi, ähli organ uly wezipeleri eýledi, ähli fabrikalary, zawotlary eýledi. Ýagny halka mahsus we halka wajib zatlary ele getirdiler. Ýuwaşlyk bilen. Ve indi halk nämeden gorkýarlar? İşten kovulmajak gorkýarlar. Ýa näme ipoteka jaýlary gurulýar. Bu taýdan kovulmajak gorkýarlar. Özüňiz meselem şu wagt biziň watandaşlarymyz maşgalasyndan, çağlaryndan geçip bilmän ýurtdaşyna işe gidýärler. Agyş, beňirişip gujak açyp garşylaýarlar. Ýani uşdan gelen ýalat gujak açyp garşylaýarlar. Her biriňiz görüp oturýar. Monis bir tane görüp oturýar. Indi biziň watandaşlarymyz bu hökümete nägelelini bildirmekli üçin hereket eden halatynda bular işten kovýarlar. Birisini sadykdan kovýarlar, birisini mektepden kovýarlar, birisini universitetden kovýarlar. Maňa özüňiz görüp oturýar. Rossiýada bile açyklany berdirýärler. Rossiýanyň içinde çykyş edip söz söyleseň sen universitetden açyklany berýär. İşte bu zatda biziň halkymyzy gorkuzýar. Egerde bizler şular ýarak jemgyýetlerimiziň arkasynda durmakly başaryp bilsek, şu haram hökümetiň togumynyň bilim alýan universitetleriniň öňünde protest edip şulan külni soğur maskarasyny çykaryp özlerini açyklany etdirip bilsek, mesela maýdada şu haram hökümetiň togumy ýurtdaşyna bilim alýar. Ýewropasyny tut Amerikasynda. Dünýäniň her bir ýerinde bilim alyp bölür. İşte bizler barýas bular universitetleriň öňünde ýer bilen ýeýsan edip maskarasyny çykarýar. Bular da açyklany bolsun. Bular näme üçin biziňkiler açyklany etýärler? Bular näme üçin edaradaky işläp beren adamlar çykarýarlar? Özümiz başdan geçirdik. Meselem halkyň gorkmaklygyna bir sebäp bardyr. Meselem biz halka umyt bolduk, söz söyledik, derdimizi beýan etdik. Ve näme boldy? Soňunda ýene halkyň gözüni gorkulmaklyk bilen meşgullandyk. Ýagny bir adamy deport etdirýär, bu adamy ne gorap bilýär. İşte bu da bizim jemgyýetimiziň gözüni gorkudýar. Çünki jemgyýet bir zatdan göz alýar. Gawun-gawundan renk alýar, goňşy-goňşydan göz alýar. Adamlaryň bizden göz alýar. Bir-birini gorap bilen oklar bizi nädip gorasunlar diýär. Çünki biziň adamlarymyzyň Allah'tan bu umydynda kestirdiler. Sonra buları adamlara taqdim ettirdiler. Şonuň üçin biziň jemgyýet adamy ananýar ve adama serdi göz alýar. İşte bu zatlar bizler şu wagt halkyň gözüne nähilek örnek bolýar. Nähilek göz görüldi bolýar. Birek ýok etmeklik bilen, birek bireň arkasyndan girlinje arda ýazmaklyk bilen, gerek girse gurumalara pida edip pul kazanmaklyk bilen. Bu da jemgyýetiň gözüni gorkuzýar. Ondan sonra hereketler towtaýar. Yine bu hökümetiň edip oturan işine serdik görün. Türkmenistanyň içinde haram, münafık müftüleriň ele bilen dindarlar ýok edip otur ýurdun içinde. Ýurtdaşynda koza dine garşy gürleýänler ýok etýärden dünýä ýüzüne özüni islamy goraýan ýalap görkezýär. Edip oturan işine serdik. Ýurdun içindäki dindarlar ýok etýär müftüleriň eli bilen. Ýurdun başyndaky dine garşy gürleýänleri, men ateist diýenleri ýok etýärden dünýä ýüzüne islamy goraýan ýalap bolup görünýär. Bizim milletimize näme öwredildi? Siyasat öwredildimi? Konstitusiýa öwredildimi? Din öwredildimi? Hiç bir zat öwredilmedi. Köpsi näme diýip bagad edýärler? Bu prezidenti Allah saýlady diýär. Indi sen oturda pikir edip görün. Türkmenistan hökümeti halifelik göretýärmi? Türkmenistan hökümeti İslamyň goraýjysymy? Türkmenistan näme? Halifetdami Türkmenistanda? Hiç kim hiç zatdan öwretmeýärler. Hiç kim hiç zatdan öwretmeýärler. Sonra jemgyýetden bir zada garaşýarlar. Egerde sen bir topragy tohum ekmän, sen muňa 100 ýyl garaşdan o taýdan buğday ösmejekdir. Ve ora sen o taýdan hasyl almajaksın. Ilki tohum sepiler. Şu wagt biziň görýän bolsaňyz jemgyýetimiziň beýnisini zäherleýärler. Özüňizden sine de oturýar. Birisi tutturýar çykarýar bizi kartoşka soğan bilen gumra edýär. Birisi paksırt bilen gumra edýär. Ýene birisi keseller bilen gumra edýär. O şu hökümet gitmese keselliğin hem sağalmaya, kimliğin hem düzelmeye. Aladılardan bitmeye, dert üstüne dert geliyor. Doğru. Gelmeden sebebi hükümet olanla, devlet kuruluşu olanla, yani ayratin hükümetler olmalı. Misal için parlament hükümeti. Parlament hükümetinin içinde konstitusyon hükümeti var, komisyalar var. Konstitusiýany seýredýän, ýani konstitusiýany kim bolýan bolsa derrew böküp çykyp, ýani daklad edýän, 1100 fa aşagynda, oň aşagynda bir topar ýani gurumlar bar, velayet gurumlar bar, etraf gurumlar bar, ýerlerde Ow Sowet gurumlar bar. Şolar
işlemeliler, bir-birine informasiya verip, şolu gorumaly konstitusiýany, şolu goranyp, şolu işlenip, Gurbanuň agzyna tetip durar. Olam tirek çekip, ýani beýleki ýollaşy bar, taşlyf bilen. Gidip tirek çekip doýup gelýärde, gurýan adam bilen. Onuň daşyndan ýerine ýetiriş hökümet bar. Ol Serdar Kartynka. Prezident we onuň kabinet ministri. Ine şu kabinet ministrinde näme bular hata at bilýär, näme karar çykaryp bilýär, näme hata apat bilýär. Egerde Serdar Kartynka hiç da düşünmedi. Ýa-ni tory bilen gelseler, men ýanyma gelmedip goýýar bular. Sebäbi gorkýar jogapkärçilik almaly. Sebäbi düşünen o. Ol atly prezident bolmak üçin hiç il tejribesi ýok. Ministr bol, ýa velayet häkim bolup işlerine, ol hiç il tejribe eden o. Gapyny ýapyp hiç kim sotkada urulmalar boldy. Şoňlaryň otyr kreslany gorar. Ol häzir Gurbanyň kresla goraýjy goşunyň birinji wekili. Kresla goraýjy ol. Kreslany gorap dur, ýa-ni başga bir ýere gelip alaýman sebäbi prezident Gurbanyň Berdimuhammedov diýlenine eýýäm kezzap dälle dünýä zulmü diýip hasap edilýärdi. Şondan öz adyny aýyrmaly boldy. Onu ýa-ni prigorit etdi-de onu goýup öz daşyndan ýene-de dolandyrdy. Üçüncü hökümet, Suud hökümeti. Olam öz başdak bolmaly. Şuň Suud ýolbaşçylaryny Gurbanyny belliýär. Olam ıhtiýarly. Ýagny olam garaşly, Gurbanyna garaşly. Hemme Gurbanyna garaşly. Döwlet ýok, döwlet guruş sistemasy ýok, döwlet institutlary ýok. Döwlet institut bolanyna, mesela üçin hökümet bolanyna onuň ministri ýustisiýasy bolmaly, onuň prokuraturasy bolmaly, prokuratura bolanyna diňe velayetde, diňe ýa-ni merkezde, onuň etraplarında bölümler bolmaly, polis bölümleri bolmaly, hukuky gorayan bölümler, onuň daşyndan profilaktikany edýän jemgyýet gurumlary bolmaly, halky aktivleşdirýän jemgyýet tarapyndan jemgyýet bilimleri berip, olary ýa-ni ahlak taýyny saklap gelýän bir topar gurumlar bolmaly, bir topar medeniýetli adamlar bolmaly, alymlar, intelligensiýany üstürmeli, intelligensiýa öz ideýalaryny berýär, intelligensiýa derhal tanqid edip ýykýar, eger näde ol ýolda ýürse hökümet. Ona ýazatlar ýok. Hiç şart ýok. Men diýene, egerde müňrenkli alamyň şor Türkmenistanda bolmaly bolsa, hökümete seýerlerinde. Onda bizde 10 renkli ýa 3 renkli alam şol bar. Bizde renk hemäyi kalmady. Şol ýaly hemme zady ýitirdik. Şoň üçin şol hibrid bir adama bağlı döwlet buluş sistemasy ösörmi? Elbetde ötmez. Niye elter? Katastrofa, bardyk katastrofa. Geleceğimiz var mı? Yok. Gelecekte yine beýlek döwletler ýaly ösüp bilermi? Yok. Bul häzir diňe bir alyp edip ber Gurbanyny. Oýra bir ýere gidip kasam içip, ýani men size Türkmenistanyň halkyny bağlagyny satýar, hiç kim kellesini galdyrmam. Maňa pul berin, gaýrat edin diýip pul sorap ber. Boldy. Pul sorap, ýani döwlet dolandyryp gelýär. Karz alyp. Ondan dolandyryş däl, ol katastrofa. Ine şuraya döwletde biz ýaşaýar şuň, egerde kimde kim ay arkadağımız var, ýani milli liderimiz var, jan sag bolsun, taňa ýakyn diýse, ine şu zatlar pikir etsin. Men näde doğru diýerim bolsa-da gözlerini açyp tersin özi Türkmenistanyň içindäki kanunlara. Nesile geçip otyr, intelligensiýa ýok, kime jogap bermeli, halk sessiz, onuň üçin eden etdilik ösüp otyr. Şu taýda bara geldi. Ýa-man gowzady bellek geçdiňiz, maňa ruhsat berdiňiz. Şu wagt hökümet nämeden gorkýar we halk näme üçin sessiz? Men jogap bermek isleýän. Çünkü bizim halkymyz bir jawarya işe girip bilmän şu taýda süýrenip gelýär. Çünkü bizim halkymyzyň prokuratorluk meselesi bar, arçynlyk meselesi bar, häkimlik meselesi bar. Bizim jemgyýetimiziň müňdürli derdi bar, dogry dämi? Meselen bular ses çykarýar. Potrad üçin, jaý üçin, wiz üçin, password üçin her bir zat ses çykarylypdy. Ýöne biz eşitmeýäs, dogry dämi? Hökümetiň nämeden gorkusy bardyr? Halk bu zatlardan vaz geçýärdinim, öz velayet häkimlerini saýlamak isleýär diýip şu dawatyny eder öýdüp gorkýar. Egerde bizim halkymyz bu dertlerinden geçdiler, wagtlança goý bolsun etsinler, jaý meselesini, öý meselesini, potrat meselesini, bannise meselesi, meselen dutarlar ýalňyş operasiýa etýär, adamlar şu wagt arda ýazyp ardasyny kabul etdirip bilmälidir. Olaram geçdin. Hemmesi 3 ýadanym bir häkim täzelejek diýsinler. Çünkü adamlar üçünde derdini aýtmaly da.
Birden parça bölükler var. Birinin hakimlik, prokurorluk, hukukluk, polislik, owokoçuluk birden problemler var. Şolar bir ara gelip bilenok. Şolar bir ara gelen wagty näme dip ses çıkarmaly? Bulardan sorya da siz näme üçin üçdüňiz diýen wagty biz bir wagtlar un ýok diýýardyk. Çünkü bizler poýda gatnaýardyk. Men o wagtlar gitjekdim elimiz orakly pil ýola çykyp uly ýol ýapdyk biz o wagtlar. Bizimkileri ýok etdiler şo döwürden başlap. Çünkü mitin kutorundan soň 69 ýyly gelip alyp gitýärdiler. Äkidi urýardylar o ara. Biz o zatlary göre geldik. Bizim jemgyýetimiz şo taýda hakimy tädiriyinçe gaýtmaly däl. Çünkü bizimkiler Moskowada barıp bilmeýär. Aşgabatın içine velayet maşinleri bile salmaya. Bolmada bile 30 velayet maşinleri bilen Aşgabatı gawamalydygyny. Emma bunu edip bilmeýär. Edip bilen adymyza geçelim vatandaşlar. 5 vilayetin halky öz hakimini täzelemek üçin ýygnansyn. Ve täzelemeden gaýtmasyn. Çünkü hakimleri bu hökümet saýlýar ve bu hökümet aýyrýar. Sinet görün, biz öz hakimimizi tanamaka. Bunu basıp yetişýär. Vatan havarlarda görkezip yetişýär. Biz daha tanap yetişýärmiz o hakimleri. Buluja aýryp yetişýär o hakimleri. Biz saýlýas ve biz eýe çykýar. Hakimi gorasak, hakim de bizi gorajakdyr. Prokuroru gorasak, prokuror da bizi gorajakdyr. Şu wagt hakimler prokurorlaryň çağılarına baskı edýärler. Yurt daşynda bolsa açyklaýan böyle uğraşjak bolýarlar. Yurdun içinde bolsa işten çıkarjak bolýarlar. Şeýle prokurorlary systyryp otýarlar. Hakimleri systyryp otýarlar. Bizim watandaşlarymız bolsa el arzany köçede gelip böler. Çünkü arza yazmakla üçin hem gidip advokatlara pul töleýärler. Her bir arz üçin 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon pul berýärler. İşte bu zatlar ýoly goýmakla üçin bizim milletimiz edip biljek işine herekete geçmeli. Bizde güç olmalı sosyal medyada. Her deşikten bir ses çıkmalı der, hemme deşikten bir ses çıkmalı. Şu wagt bir başga zat bilen güýmenip, bir garamak bilen güýmenip, bir men siyasatdan çykdym diýip bir bedere bok döküp, her deşikten bir ses çyksa biz başarýar. Doğru diýär. Biz başarýar bu işler watandaşlar. Doğru diýen beriliş gatylýan aýdýanlaryňa podдерживать edýän. Halk hakimlikleriň öňüne gidin. İş yok, güç yok. Häzir rak keseler diýençe adamlar ölüp oturýarlar. Okuwçylar, abituriyentler okuwa girip bilen oklar. Yani bilimi bar, ama girip bilen oklar otay. Yani şu datlary seretmeli, propiskany aýyrmaly, swobodny giriş çykyş etmeli. 5 vilayet hemmesi Aşgabatda girip çykmaga haky bar. Sebäbi olar grajdany, Türkmenistanyň grajdany olar. Nerede bunyalı var, rezillik var? Haýsy döwletde var? Diňe bizde var. O türmedäki ýatan beldeler, ol biýgüne, siz olary deriňäň. O türmeden gapylaryny açyň. Beýdip her kim neme ýazdy, like bastı, on etdi, bunu etdi diýip bol Russiýanyň rejimini alyp da özüňiz ony o nemesi günäsi bamy ýokmy türme atyp otursyňyz. İbradaçık seyredin. Madem geldiniz hükümet başına demek bir cayedin işini zatını halk için işlensi siz halk için otayda otursunuz. Halka hizmet etmek için otursunuz. Uğurlamak için değil. Doğru. Yine men şu tarihine bir zat goşup geçin ýatdan çykdy. Yani gakarmy ese bilýän adam men ne stresli ýatdan çıkaran ve çalk geplýän da var. Endi men şu taýda bir zat aýtmak isleýän. Bir zat sinesseňiz, men gitjekdim şu wagtda Aşgabatda barynda daş o vilayetin taksistlerini çıkarıp gaýlar şöýdip Aşgabatyň etinden çıkarıp kokup durany men gözüm bile görüpdim şonu. Gitjekdim men şu wagtda taksistler gaýlar çıkarıp duranda taksistler gıýgyrşyp dawa adam etdiler. Taksistler üýtdiler, näme üçin biz çıkarýaňa diýip. Soňra näme etdiler taksistleri? Äni we tarap geçirdiler. Şu taýdan näme guran boldular bilýäňizmi? Näme ol awtomobil, näme şol awtostansiýa guran boldular. Ýani Aşgabatyň çäginden uýraklarda awtostansiýa gurdular we şo taýyk gelýän, ýani awtostansiýa gelýän klientin düşürýän, klientin aga nomer ýa ahal nomer maşyna minip içeri gidýär. Sen sine edip görün. Sen sirin şu näçinji ýylda başlady? Ispital etdi şonu. Seret öz vilayetinden äni awtostansiýasyna gelýän, düşürýän, özüň aga nomer ýa aha nomer maşyna minýän Aşgabatyň içine gidýän. Bunu ispital etdi. Çünkü halk ayağa galan wagtda Aşgabatda girip bilmesin diýip etdi. İkinciden
Velayetlerden Aşkova'da gatnayan poyuzlar günde bir gezek vardır. Näme Türkmenistan poyuz almana puli yetmeýärmidir? Näme üçin her sagatda, her sekundda poyuzlar gelen? Ünha görüpýärse o her sekundda, her minutda metrolar, poyuzlar gatnap duşdaýdy. Näme üçin Türkmenistanda günüň dowamında bir gezek poyuz gelýär Aşkova'da? Marda bir günüň dowamında bir poyuz gelýär. Näme üçin sagatda gatnayan trenler goýmaýar? Näme üçin jemgyýet tara gatnaşygynda poýuzlar goýmaýar? Näme üçin adamlara hususy taksislere minmeklige mejburlýar? Näme üçin bulardan beýtýär? Soňra sen kire etdiň, sen başga bir hususy maşynada adam daşıýan diýip bulara pul töletdirýär, jerime bastyrýar, hatda taksis etmeklik dokumentini bile bermeýär. Şu adama biz ýynalyp beren oklar diýär. Bu zatlary näme üçin etdiler? İspitçanlar şu zatlar üçin etdiler. Çünki bilýär bular. Çünkü zulüm etdikçe, näçe zulüm etdikçe öz gawryny galjakdyr. Ýürüş bu jemgyýet olardan araljakdyr we aralmakla her kim dilýändir. Hemme kişi dilýändir. Ýöne bir zat da vatandaşlar, birleri TikTok'ta öz derdimiz bilen güýmeýärler. Bir keselliğinin derdini bejer dersiňiz, köpçülüğün derdi bitmez. Bir maýypy bejer dersiňiz, köpçülüğün derdi bitmez. Ganha bir giden çağalar envalit dowatdy. Çünkü näme üçin dowurwatdy? Bir giden çağalar envalit dünýä ýa doğum envalitler çağadan dolýar. Bu görgüllere kim çörek berýär? Çünkü sen bir maýypy bejersen ýene bir maýyp dünýä ýa. Enatalar bannysa da gap berýär. O kolderman alıp bilmem presentine pul alıp bergäçünmä. Ve şeydip jemgyýet arasynda da uruş dörýär. Ondan sonra magazynçy bilen uruşýarlar ýazdyryp garydy alyp, ondan sonra presentçi bilen uruşýarlar presentini berip bilmem. Ondan sonra jaýyny zala goýýarlar, maşyny zala goýýarlar, tumaýak bolýarlar. Munyň tumaýak galmagyna näme sebäp bolýar? Çağatynyň keseli sebäp bolýar. Ýene hökümet ortadan sypýar. Ýene hökümet ortadan sypýar. Çünki bu Hudaý bilen Huwan zakarlar ýürüte sizleriň çağaňyzy maýyp dünýä indirýär. Siz çağalaryň keseli bilen derdi bilen uruşýaňyz. Bu hökümetiň zulmyny bile görmeýäňiz. Bunu istitan edýär. Şonuň üçin bu Hudaý bilen TikTok'daga piderarlarym sizler güýmemek üçin efirlerde keseliler süýrýärler. Doğru. Biz her kime bir-birinden kömek edip bilemdi. Birden hemmesine kömek etmeli. Onun için sisteman çalışmalı. Onun için şu diktatör goýulan sistemanın çalışmalı ve normal beýlek döwletlerdäki ýaly döwlet guruş sistemasyny goýmaly. Yani şoň üçin men size aýdýan şu sistemany saklap gelen diktatör ýeketek ýani hakly sistema, Gurbanyň sistemany saklap gelen Gurbanyň Berdimuhammedow. Ve ýannaky MHM, polis, zombiler. Egerde halk galpaşyksa şolum halkyň tarapyna geçen, şolum bidar şolurdur. Şoň üçin elbette adamlar kömek etmeli, ýöne biz kömek edip biz hemmeti halat etdiler. Ýöne biz hereket edip bir gerekde galyp sistemany çalışyp bütün gelecekde şuraya adam kötürmedi ýaly sistem gurup bilýär. Bir gerekde hemmeti halat etdiler. Şoň üçin şu men günüm gowy men öýde maşyn aldım. Häzir jaý gurup ýörün, ine 2 ýyldan öýüp çek bolup maňa diýip ýaşamak, özüňi almak. Sen şöyle ýani ýene de Türkmenistanda türme bar ýani. Köçe maşyny çyksaňam sen talarlar. Çağan talarlar, çağan zorlarlar. Bir kançulukda jaýyny gidersiň, maşyny gidersiň, hakyny gidersiň, ahir köçünürsiň. Sebäbi bir kançuluk, adalatlyk ýok. Onda şundan adalatlyk ýok. Ine şu üç tane zady kanunçylygy, adalatlygy we adatlygy biz goramaly. Biz şu onu goramak üçin ine Amerika uly rewolýusiýa gраждан uruşyny turdup, ýeňip bir gerekde çözdü şu meseleni. Ýewropada adamlar bir günde çözdü şu meseleni. Ýa käbir döwletlerde. Bizem uruşmalar, söýüşmeler hemmemiz galmaly, bet etmeli. Şu tohum gitmeli, ýa-da çyksak öýler açyk diýär, bolýar. Şoň üçin hormatly vatandaşlar, gaty diýilýär. Siz birinji bilen öz arşynyňy saýlap başlaň. Öz arşynyňy. Ýa-da ýokardan häkimin berilen arşyny näme? Öz arşynyňy saýlan. Daşyna gelen arşyny bolsa koň. Senin haklaryňy goramasa, haklaryň bolsa koň. Ýygnak geçirip koň. Ondan etraf häkimi üýüşüp ýygnak geçirinde aýrymy işden. Egerde haklaryňy goramasa ýa-da ol hytr kezzap bolsa, mene bilemok ýokardan görkezme we men näme diýip ýören bolsa, koň.
Herket size kömek etmeyen bolsa, diňe ýok bolsa, agzyny açyp oturulmasa koň. Çalışyň şu hekimi. Öz hekimini goýunda onu hiç kim ellemedi, ýaly şu kabinetinde dijurun goran şonu. Eger polisiýa, MHM gelse üçünde goran şonu. Şey öz ýa-ni kanunçylykly jemgyýetini gurup başlan. Ol gurbanyny hiç wagt size bermedi olatlar. Hiç wagt elinizden alyp ýöne bermedi. Ondan velayete geçýär. Velayetde bolsaňyz size merkez berileme ýok. Velayet hekim çalışsanız, velayetten 1000 kubometr gaz gidenine şoň ýarty pul velayete girmeli karar çykarýaňyz, girmese zadişkara ýapýaňyz boldy. Gurbany ylgak gelip şo ýerde emedetlemede men zat bilmedim. Şu ýa hereketler edilmeli kanun esasında. Onun için velayet polisiýa, velayet MHM halky gollamaly. Velayetdäki adamlar üçmeli hekimler. Ýygnak geçirip, ýygnakda täze hekimlemeli köneden ses verip aýyrmaly boldy. Gurbanyň bu ýerde hiç nimeti ýok. Gurbanyň bir sesi var. Sizin bolsa velayetde 1 milyon gowrak adam ýaşaýar. Şonuň sesi Gurbanyň bir sesini ýatyrýar. Şo ýaly etmeli. Sebäp Gurbanyň asla sesi ýok, o millilidir. O ses verip birini beller ýaly o mümkinçiligem ýok. Prezident Serdar Berdimuhamedov, onun bir sesi var. Sizin 1 milyon sesinize karşı. Şoň üçin konstitusiýa esaslanynda ýuwaş-ýuwaş hökümeti, täze hökümeti gurup başlan. Täze döwleti emele getirip başlan. Täze adatlygyny alyp başlan. Men şeýle maslahat berýän. Murat Kurbanow, gatyw dowrda aýtdyňyz, ýagny bularyň ýuwaş-ýuwaşdan meni gemirmeli da bil, ýagny ýuwaş-ýuwaşdan gemirip başlamaly, ýagny arçylykdan, häkimlikden, suwutdan, prokurordan çünkü başlayan da sebäpler ýerde de oturýarlar. Çünkü garagulykda üstüme çöktüler. Meselen bular näme etýärler Murat Kurbanow? Ýurtdaşynda bu görgünler bilim almaýarlar, işlemeklik bilen meşgullanýarlar, öýne pul üretmek bilen meşgullanýarlar. Ondan sonra gelip satyn alyp diplomuny tasdiklatýarlar. Sonra pul berip işe girýärler. Ondan sonra bu bilimsiz jemgyýet näme etýär bizim halkymyzy? Bilimsiz dutarma aýyp edýär. Bilimsiz bir kuror türme wasýar. Bilimsiz häkim bilen külümüzi sowurýar. Çünkü bilimsizleriň eldeler ya. Bu wezipeleriň hemmesi satlykdy. Halk tarapyndan bellenen, hökümet tarapyndan bellenýär. Şonuň üçin edilýär. Eger-de bizim watandaşlarymyz başlandy, biz näme etmeli? Gelaýdaly halkymyz bu işleri etjek bolsa bize näme gerekli? Biziň näme hereketimiz bar diýilen soraw ýa. Dogry dämi? Bunun şakamçalary var Murat Kurbanow ýurtdaşynda. Çünkü bu şaka ýardy. Sebäbi bir eli ýurtdaşynda. Biz bunun şakamçalaryny kesmäne başlamaly, herekete geçmeli. Bunlaryň artipleri Ýewropada, Amerikada arkaň girip çykyp okap ýörler, edenini edip ýörler, kılanyny kılıp ýörler, Dubayda herledip otelde, restoran gurup ýörler. Biz mujel hereket edip bilmeýär. Ýokmy Ýewropanyň içinde Dubaýyň pasostuwasy, konsulstuwasy? Ýokmy bu artipleriň Ýewropanyň içinde okuyan üniversitetleri, ýeneleri? Tapýas biz etmek istesek, tapýas we işini görýär. Biz bunun şakalaryny kesmäne başlaýar. Ve yurdun içindeki cemiyetimiz, bilýäňizmi näme etýärler? Yurdun içinde Murat Kurbanow köpüsi bez dokument jaýda ýaşaýar. Çünkü öz aramyzda millet sewdasyny etýär we jaý görýär. Kaçan üstümizden hökümet gelinçe ýaşap ýörýär bez dokument jaýda. Çünkü sana döwletname bermeýärler, marda uklatýarlar ýyllardan. Hiç kimde döwletname ýok. Diňe jaý urdular, ýaşap ýörler. Bularyň hökümetden gorkusy bar. Hökümetten gorkusy bolan üçin gadedaradan gaz talep edip bilenoklar, towadaradan tok talep edip bilenoklar, ýol edaradan ýol talep edip bilenoklar. Çünkü näme üçin jaý bez dokument? Jaýynyň dokumenti ýok. Talep etmäni dili ýok. Bunu isbatan etdi hökümet. Çünkü arşywlary bellediler, aketdiler bez dokument ýerleri sattyrdylar. Hey adamlar göçdi bardy, jaý vurdular. Indi o bez dokument jaýda ýaşap ýörler. Hakyny talep edip bilmeýär. Näde talep etjek? Gaz çekdiýsen gazyň keti giderler da. Köpüs ışlanga bilen çekýärler. Gözlemede getirip görüň, biziň jemgyýetimiz pul tapman ışlanga bilen gaz çekýärler. Gyşyň ortasynda gaz çekilip ışlangan ketip gitýär. Pul berseň ýerine dakyp gitýär. Her bir zatdan biznese öwürdiler, her bir zatdy biznese öwürdiler. O gyşyň içinde öýüňe gelip seniň gaz ışlangan ketip gitýär, sen aýdan men ölmelimi, doňmalmy? Işlanga bilen bolan demir turgudan çekdi. Sen gawurdan çekjekmi Hudaý uran? Gawurdan çekjekmi senin pulun barmy sen? O tysyrmatry özüň gurmaly, gaz çepäni özüň gurmaly. Bu Hudaý uranlar nerede eleme dünýä ýüzüne gaz satyp otýarlar, elektrik satyp otýarlar.
Niraki oturup bu Hudaýlar. Eger bu halkdan ses çıkmasalar, bunlar Dubai güllederler, haram puldan bina kurarlar, bizim olsa külümüz sowurarlar wara. Şu wagtlara pikir edip görün, bir giden men bir keselli adama sataşdym da, keselli adama. Men bilen gurrun deşdik. Geçende maňa näme diýdi? Meniň diýdi babam öljek boldy diýdi. Babam gaterwet garrydy diýdi. Babamy diýdi öldürmekli üçin doktorlar ukol urtdur diýdi. Bu adamyň işi bitdi. Bu adamyň soňu geldi. Biz muny öldüreli gutarol diýe. Ýagny seniň pulun köp çykmasyn diýe. Ve bu adama zaharly kolu gurýarlar. Ve bu adam direl ya, ölmeli adam direl ya. Yani ölmeye bu turda baylanyp gördü ya Banisan içinde. Ve bunu Aşgabat'ın laboratuwarysy, yani Aşgabat'ın içindeki doktorlar analiz etmekli üçin, yani gözüne Türkler vilayetlarda ganyny analiz edip biljek doktorlar ýok, ganyny analiz edip biljek zat ýok. Vilayet başarmaya bunu paýtagta alyp gitdiler, şo taýda doktorda bunun ganyny analiz etdiler, bunun ganynda adamy öldüren zahary kol bu. Ýöne bu adam gelipdi. Pikir edip göründü, bu adamın gelmekliğine näme sebep bolýar? Bu adam ýyllardyr Kukursawatda işleýär. Kukursawatda şolar ýaly zahary ýerlerde işleýän jemgyýetimiz wagtyň geçmekligi bilen endam jaganyň umutietlary gidýär we ondan sonra seni bu keseliň gynap öldürmäne başlaýar. Indi pikir edip görün, şu wagt Kukursawatlar işläpdi. Garedarlar işläpdi. Bular kezilet kowan zaharlar otdy. Howany zaharlan otýlar biziň jemgyýetimiziň näme üçin çağalarynyň kelli gyýşyk, gözi gyýşyk, aýagy gyýşyk, kemli, çökmöý dawlenýär. O men gitçik wagtym kesel görmedim, o men doktora gidip görmedim. Şu wagtda çağalar doktordan gaýdanyp. Şu wagtda çağalar maýyp, müjürip etdi bu Hudaýyň biziň tokumyz çüýretdi bu. Çünkü jemgyýet az bolsa ses az çykýar. Çünkü jemgyýet azmy edeni edýän, ýarsyn bu ýurtdaşyna koýan, ýarsynam ýok edýän. Kirledip yer aktıyor üstü bayrağı sattan ondan sonra tohum için arkada köşkünü kuruyan. Her ne şu köşkler şulara mazar olsun da kuruvana gitti bunlara. Doğru. Böyle katı erken çıtartlar duyas. Yani Orslarda diyorlar, kırba bitne apşina mı öğürleyas. Ne öğürleyas? Yani bu böyle bir adamları kıynamak olur mu? Böyle zulüm etmek olur mu? Yani halk tabii ki sessiz oturuyor. Halk sessiz olur, biz halka kömek etmeli, halk karar ýaly. Şoň üçin gatda ol diýdim, men şu meseleni tetkik geçen Ýewropada şoň bir mülk bolsa ýa şoň Dubaýda bir zatlar bolsa, dogrudan hem Ýewropada Dubaýyň ýa hökümetleri bar. Ýagny ilçhanalar bar. Şoňuny biz protest ederiz. Biz häzir bilişdirel näme niýede bar we şoň öňüni almaly. Sebäbi bütün dünýä bilmeli, şoň pul ogurlap Türkmenistanyň pul çykaryp pul ogurlap korrupsiýa edýänlerini biz bütün dünýä tanıştyrmaly. Doğru diýem. Gatol pikir men şoň üstüne işlär inşallah. Vatandaşlar onu näme şunuň bilen bir efirimi torary. Diýiler köp taňa ýakyn gelip ene pikir gaýdanyň üçin. Nurjan apa köp sag bolun, sizden pikir gaýdanyň üçin. Öz çıkışlarımızı köpürler. TikTok'ta, Instagram'da, Telegram'da ve yani şu YouTube'da. Ben size bir küçük anons edecek olan ünferin hormatly vatandaşlar, biz Telegram'da yine bizim kanallarımız var. Ben size görkezeyim. Şu kanallara gelin, şu kanallarda biz maglumatlar ve her hili reportajlar yazılıyor ve şu kanallarda bir topar size gerekli informasiya çıkıyor. Ünferterdim şunu. Ben size görkezeyim. Şu kanallarda hatta bizim çıkışlarımızdan moru seyrettiğim şu kanallara eğer de yine şuraya seyrettiğiniz DVT Chat Aktivist, DVT Aktivist tip kanal var. Onun dışından başka bir kanal var, DVT kanalı Demokratik Vыбор Türkmenistan'ı. Yani şurada maglumatlar Türkmenistan boyunca bütün dünya maglumatları Türkmenistan'a tehir edilecek maglumatlar var. Yani şunu da ünferterdim hormatly vatandaşlar. Yine size ilk tane kanalı koydum. Şu DVT Chat Aktivist kanalına biz sizin bilen gepleşikler ederiz. Şu yerde de yani gepleşikler olur. Neme yani YouTube'da gepleşikler ayıp bolýar da. Yani bir jalwy adet ýöne şu yerde biz gepleşikleri ayırban koyup yani
şu bir video koyup şunun analizini edip gepleşip ve şöyle gepleşen adamımız birinciden hiç yere gitmeyen, ikinciden hem istenen adım yazmıyor, üçüncüden hem bozulmayan. Şon toğu. Şon için kıyın görmeyen, yine şuraya her bir nemen statyan ya bir nemen bölümüne siz öz komentaryanı yazıp bilirsiniz. Öz fikrini aytıp bilirsiniz. Şon için devlet aktivist çağdına ve Demokratik Vыбор Türkmenistan diyen bir çağda şonu gelip Telegram'da öz fikirlerinizi yazıp durun. Telegram'a yine ben size uruktuyanın sebebi hurmatly vatandaşlar Telegram'da bizapas katılıyor. Eğer de WhatsApp'a giyip bilen motoru Telegram'a giyip bilen oklar. Şunun için Telegram'da двойная аутентификация diyen bir zat var. İki verip yani autentifikasiya toğrayan yürütü sistematı var. Şunu koyarsınız ve elinizden telefon alın yağdayınlarına da Türkmenistan'a. Hiç kim giyip bilmez kodunu yani telefonu açan yağdayında da Telegram'ı iyice kodunu yürütü kod var. Şu kod dini ödümü bilirsiniz hiç kim giyip bilmez. Şunun için şu dağıtların hemmetini yani bizapas boyunca, hukuk boyunca bir de düşünürüz. Gelin şu bizim kanallarımıza. Hormatly vatandaşlar, şunun bilen men gepleşip oturacak koyan yeni bir daha açacak koyan yine başka da kanal var. Bizim saytımız var. Kıyın görmeyen şuna da gelin ve şu saytta teadiriklere seyredin. Yine bir mi men görüp şunu. Yine ünitler seyredin. Yine şu yerde devletin platforması var. Ünitler seyrediplersiniz. 4 dili yazılıdır. Yani bizim siyasi platformamız var. Şu yerde sayılar boyunca galeriya var, teatrikler var. Teatrikler görüp bilirsiniz. Nähä teatrikler bolýar. Jurnalistler işleýär, şunu burada ve malumatlar bu ýazýar. Men käwagt statýalar ýazýan, bizim aktivistlerimiz statýalar ýazýar käwagt. Şu yerde görüp bilirsiniz. Şoň üçin ine şu ýaly bizim saytlarymız var, bizim chatlarymız var. Gelip seyredin, baka berin, öz pikirlerini ýazyn, kommentarýaryny ýazyn. Dine YouTube derle, dine TikTok derle, hemme ulgumlarda biz görüşmeli. Doğru. Çilenski vznoslar tölemek için o tayda bir giden ödemeler var. Yine donatlar var. Şu yerde siz yani öz çilen vznoslarını tölep bilersiniz. Her gurman çileni yani sanık nime vznos tölemeli her ayda men yanlışmasam $6 ödeyen. Ya 5 mi $6. Şonu tölep öz şiyesanı saklamalı kurumada. Ne şopurlar nire geliyor? Şopurlar üşüyor, buhaltır azap ediyor. Buhaltır ondan sonra yani adminin vekiline veriyor. Adminin vekili admin ayda şu ayda şunu şopurlar oldu. O zaman adminler şöyle oturup karar çıkarıyor. Nire şopurlar harç etmeli. Ve şolar harç ediyor. Ama yani Murat Ruvanov'un beylekem dahil yok. Kollektivle yani umum üç kararlanıyor ve şolatlara ediliyor. Ya birine kömek ya bir maglumatları etmek için yani mesela protest geçirmek için mikrofon ya da yani protestler etmek için her türlü materyaller peşad etmek için şuraya da atlara şopurlar gidiyor. Şunun için zorluk yok. Yine kömek edecek olsanız ya da şeyin devlete azat olup azat yani tölecek olsanız yine şuraya etbilirsiniz. Hormatly vatandaşlar, şunun bir gepleşigini utoryaz. Nurjanapa diýjek taryňyz bolsa, ine diýip bilersiniz. Yok, Medat aýdyldy, bilinildi. Yani halk oturmaly däl, goşun, wetiden geleceğiniz için, adatlygyňyz için, çağlaryňyzyň geleceği için iň bolmanda birazcık goşun. Sağ olun. Hormatly vatandaşlar, ona näme? Şunun efirini utoryaz. İnnik gepleşikler çeldi. Aktif olmalı her bir adam vatan gaýgysy ynanyň. Vatan şeýle bir teze gaýtarar, şeýle bir teze gorar, şeýle bir mümkinçilikli döreler bolan hiç hareket etmez. Şoň üçin watany goran, watana öz hereketleriniz bilen azatlygyna, ýa-ni her adamyň azatlygyna, döwletimiň azatlygyna hereket etmeli, hemmemiz goşup goşmaly. Hoş sağ olun, innik gepleşikler çeldi.